Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamatda maskara etýän adamlaryň jezasy näme? Kıyamat gününde maskara diýdigi näme diýdigi? Töwregindäkileri güldürjek bolup bir kefaýdyp şonu oýnamak, ýobalamak. Maskara etmek diýdigi näme? Töwregindäkileri güldürjek bolup bir adama bir zat diýip şonu maskara etmek, ýobalamak, oýnamak, kiçeltmek. Yeni bir var aýdyn. Maskara etmek diýdigi başga birini ýobalap, oýnap, kiçeldip bir kefaýdyp töwregindäkileri güldürmek. Hudaý Taalaň halymyan, süýmeýän kylygynyň birisi. Bu adamlar biler kafirmişdikler, peýgamberleri maskara etýänmişdikler. Bir zat aýdyp töwregindäkileri güldürýänmişdikler. Maskara etýän adamlaryň jezasy kıyamet gününde ay adamlar diýjekler şu maskara etýän adamlara. Gelin cennete girin diýiljek, cennetin kapsy açykdyr. Ýorçuk girecek bolana cennetin kapsyny ýapjaklar, ýediňde gidin diýip. Anrak dellerini yine kapyny açjaklar. Gelen giran diýip. Yeni cennete gidip bar ýakaly kapyny ýapjaklar da. Maskara denseňle kıyamatda bir maskara bolmaly özler. Allah ol azapdan, ol hit bolmadan, ol aňgylyklıkdan, o biýabryçylykdan Hudaý hemmäňizi mahfuz etsin. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Dünýeden ötmäken maskara denle bolsa Allah'ın huzuruna gitmen bagşla diýmeli. Tarafa tanıyan bolsaň meni bagşla diýmeli. Töwregindäki adam gülelligi bilen hiç netije gelýän näldir insana. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın zamanında da gülüştirmek barmış. Bu peygamberimiz de gülýänmiş. Ve aýdypdyr, gülüşmek ve gülmede bir adam kiçeldiljek bolsa edilmez diýipdir. Bir adam kiçeldiljek bolsa edilmez diýipdir. Ve bir adam kiçeldilmese de şuhy de bolsa az bolsun diýipdir. Uzak bolmaly, kän bolmaly diýipdir. Onu öz bernamaň etmeliler, etýän işiň bir şey bolmaly. Seni adamla görenni ben oynayacak o diýip korkmalylar. Ene ansatçak sadece din gurrun aýdylywati. Ýaş oglanlar, jawan doganlar. Tamany güldürjek bolup aýdýanmış. Biz oglan wagtymyzda bir häzir de oglan, ýaşymyz kiçiňrakka 8-9 ýaşymyzda kişicik bir kidäni oglanjyk bir ýaňa barsa, töwrekden bir kepler aýdylyp gülüşlerdi, şu oglany maskara edilip. Allah söýmeýär onu. Başka kişi güldürjek bolup şoňa bir zat aýtmak, ol Allah'ın mahlugy. Olanlarda kän bolardy, her mahallelerde, her üýşmeliklerde, ulkan adamlarda da şonu ederdi. Hudaýa köp şükür inni ýogalşypdyr ýa ýogul Hudaýa şükür. 15-20 yıl munozul känni. Tükellerde oturşyklarda palanyň ogly palanyň akçygy gelse şoňa bir zat diýip töwregindäkili gülüşerdiler. Allah'ın söýmeýän zadyby. Kıyamet gün perişteleň maskarasyna giýranmasyn. Gel cennete giýiver diýip, cennete giýjek bolsa kapyny ogry ýylyňy diýilse, ol beter biderek hildir. Ursuwa hildir. Eger uzak etýän işi şu maskaralyk bolsa, onu ahir cennetin kapsyny açyp goýjaklar, gella diýerlerini indi ýadap ol adamda geljek diýerler. Ýene kapy ýapylar maňa diýip. Hudaýyň ýanyna boş gitme dahim. Ya dinanasyny kiçeltjek bolup, ya ärini kiçeltjek bolup, boýdaşlarynyň arasynda gülüşmek, ya ärini kiçeltjek bolup en atsasynyň ýanyna bir tower gelilleň etýän işi da
öz dogallar öz kowmy hyşynyň arasyny ärini kiçiltjek bolýar. Allah'ın ýanyna gaty kiçi bolar şo gelin, zelil bolar, har bolar, Hudaýyň gaharyna düşer. Ya bir tovar erki adamdan etýän iş şeýledi. Hanawadyly üýşi berse, töwrüň näkiller güldürjek bolup özüň anasyny kiçiltýärdi. Allah'ın nazaryndan düşer. Bir adamlary Antakiya şähriň adamlaryny Hudaý Taalaň aýdýan zadyny öwrdi. Ey jemaatlar, olar bir zamanyň adamlarynyň hoşgözeranrak, kärrak gülüşýänmişdikler. Awdatlary ýitişýänmişdikler. Kudret bedeniler kanmış. Altın kümüşler kanmış. Kur'an-ı Kerim'de var. Qarun'un nagat kızıl kanmış. Men huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jama'. Hudayetiye Qarun'un malı kanadın kantı diye. Qarun'un malı kanadın kantı diye. Ben diyorum 10 adam işte, 5 adam işte, 6 adam işte, ya fakirrak, ya ecidirrak, ya eyesizrak görüp de maskar etmek, Allah'ın yanını biderek zattır. Eyesiz zat bolmaz. Hemmemizin eyemiz Allah-u Zülcelal'dır. Maskar etyen adamı, kıyamet günü maskar edilecektir. Bula bir dersi, yeni bir dersi, tamam peygamberler bir maskara edilipdir ovasının adamsından. Ohum ak yürek bilen nasihat etýänler de hükmen bir maskara etýän adamlaryň diline düşmeli. Näme boldy? Yani her kimde bir doğan garnaşyna ýylgyny nasihat etjek bolsa, wagt berjek bolsa, ýa sen beýtme da diýse, şoňa hükmen bir gülüşüljek de. Şon peygamberleri maskara etýänmişdiklerden. Ohum maňa doğan garnaşym şey diýär diýip ýüregini agyrtyp bermesin. Son peygamberler de oýnapdyrlar. Bil adamlar sabretsin. Aýtsak da o ýoly bilen bilip aýtsyn. Ýoly bilen, uğru bilen gidenini de men oýnap gülüşjek bolsalar, men aýdyp berem kefini öde diýip gülüşseler, peygamberleri maskara edilýär diýerleriniň bir guşete uşy diýäman. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.